Heme salam dostlar, habarsız qalma gepleşimizin bu sanını sizin üçün betçe sürprizim var. Bizim təzəcə alt barcıyımız, təzəcə qeydimiz adına layiq bolşayalı Mehrilce Mehri. Hoş geldin Mehri. Salam dostlar, men Mehri. Görüşünüz al dostlar. Bundan beylek nesip bolsa bizim habarsız qalma gepleşimizi geçen bölümde altın qeydimizin aydışayalı Mehri alıp barya ve Mehri'nin men fikrimçe bizi Mehirli karşılayışını diyalak, Mehri'nin adı alak, Mehirli karşılartın dik ümid edilen Mehri qalanı ödün. Bana. Ha ulaşmadığından odal yetip gelen, geçen deytemem xas doğru olayan gelinlerimizin, qıyıllarımızın, zinanlar, bütün dünya zinanlar günümüz tüy sürövünden ve medyatım adından kutlayan Mehri de sizi tüy sürövünden kutlardı ümid edilen. Doğru mu? Bana. Yeni bir gezek salam dostlar. İlki bilen amin öz adımdan hem de bütün medyatama toparmızın adından yetip gelen 8. Mart bayramımız bilen tüy sürökten ähli zinanlarımızı kutlayarız. Bu hepde bomba təzeliklerimiz var. Eğer like'ınızı, komentaryanızı qaldıran bolsanız, gelin onda başlayalım. Gelin onda klip təzeliklerimize başlayalım. Elbette 8. Mart bayramı münasibetli ilkinci klip təzelikimiz Söhbet Jumayev'dan Ece Aydımı geliyor. Sen kucağında çağalığım geçti gitti gece Melektir hepçi aynan Peter hem de Citizen sen katı. Dinlek görenler için aydım xas hoğu. Yönü klip ona vibe beripdir. Mena haladım. Bir gerek zat sen yanımda bolanım. Uklu, kucama dolanım. Yadınızda bolsa, öňrek Serdar agaly sessizce dip aydım hödürläpdi. Yadınızda mı? Şol aydymı täzece klip hödürledi. Sessizce yürü ağlaya Ödödüne yallaya Hemme zaten yadaya Şunu da seni yadaya Yaralar senden kalan İnnik täzeligimiz Mekan Ataev feat Kadı Ballı Köke. Yaş rapper'ıma daş edip dura ya. Olmalı köpke Değmek bolan olma körpe Sen düşünüyen bir gepte Ama ben hakkım var yekke Azat Dönmezov'dan täze klip Söýmedingmi? Aslında bu klip AI'da yasalypdyr. Gatty ütkeşik bolupdyr. Söymedimi, söymedimi Sen yüreğim söymedimi Duymadımı İnnik täzeligimiz Mehri Hojakowadan, yani atdaşymdan Halipa Pelvan Halmuradowyň aýdymy cover hödürläpdir. Kerunir sabah edeyin toğa Rihmeyle günahkar men bağışla Allah Dönmezovlaryň kiçisi Kuwatama täzelik hödürläpdir. 8. Mart münasibetli Yıldızlar synlaly aýdymy. Düşlerime gel, yanlarlar isimali Anıma melken, bu ömrüme sinmadin Varlığın bilen, bezedin bu dünya Svizi 347 bilen Citizen nirde aýdymyna täze mood video hödürläpdir. Bu Citizen ema başardan ogay. Sen aşk olan grima, girdim yarağına men giren yalı fida Söyün satlıkta, önen kemdar ben çok iman Eyninde bir kim barıncık yaşaya erkin İşlerin alya kemmezar gelip dur elden Yeni bir täzeligimiz Aydın Trend'den Garaşaymaňa aýdymy. Bu ýöne bir klip del, eýsem bu gysgaça film hökmünde hödürläpdirler. Ecem'in kakamın razılığı gerek. Kakamın dostunun yegenini alıp berjek bolýarlar. Salamda gatnaşyp Hawa Indi bir has ýakyndan bir garnaşlyk açaýyn nip Karaşay nevim, karaşay maňa Alawlary ilerem, bagışlay maňa Halipamız Suhan Orazberdiýewiň ogly Şükür Orazberdiýewden sen gerek maňa. Diňe şol gerek maňa Ol hakda hiç zat diýmeň maňa Şol bolşam bolýa maňa ol gerek maňa
Inni bolsa mehribanlar, gepleşimizin indiki şakajygy, canly ses şakajygynyň elbetde jahan bagşy bilen başlaýar. Mene süýüp dinleýän şo bagşymyzy. Söz berişi ýaly täze albomny hötürläp başlady boldugundandyr. Şıgıra şereklik, kalbi temizlik. Şıgıra şereklik, kalbi temizlik. Mehr muhabbetin bolluğundandır. 8 mart münasibetle aydymçylarymız gaty berekella, aktiv görkezdiler. Dostlar, sizden hem aktiva garaşýan. Like, tesvirlerinizi kıskanmaň. Inni bolsa dostlar, MP3 täzeliklerine başlaýas. Elbetde täzece aydym, täze ýüz Nowat Öden ýazyp, hemde Selvi Twaklyjywadan Ejejan. Senin yanın bedenim ayrı bolsa da sen bilen birdir men canım. Yadımda sen hakta ilkinci koşkuyum. Görüňde ağlap şol gece yatmansın ece. MP3 täzeliklerimizin indikisi Firuza'dan Ýalňyşdym. Gyzlar, siz bir ýalňyş aýmaň. Yanlıştım, seni söýüp yanlıştım. Sen yanlıştın, iyile dinlep yanlıştım. Bir yanlıştık, söýgümiz yanlıştık. Jahan bagşydan ýene bir canly ses. Arzumy aýtmana geldim. Ardım eşik gözül yarım. Ardımy aýtmaga geldim. Ardım eşik gözül yarım. Jumamurat Kasimowdan täzece aýdym, gel görüşeli. Biz ýaşlygymyzy şuň aýdymlar bilen ulandyk. Gel bile gel görüşeli. Gel bile bir yene gel değişeli. Gel bile gel görüşeli. Gel bile yene gel değişeli. Bilbir sesimizden täzece papuri, Türkmen papurisi. Ya koyunma duran oğlan, okun yayın buran oğlan. Ajdarhadek yaslanıp gencine hana zülfün, meşhur elem olmuş panı cahana zülfün. Görkülmedi gül yüzün, bağız bakana zülfün. Yine bir MP3 täzeligimizin biri Ýazberdi Mahmudowdan Könece aýdymyny täze görnüşde götürläpdir. Çalışman. Dünyama yana bir gelsen sevgilim, günler taparım yana seni söylerim. Hiç tadı çalışmam saçının tarını. Rüstem Halı'dan täze aýdym Behwit. Ay Behwit bolsun da geçdi gitti. Behwit üçün ýaşaýa köpdi 5 günlük dünýede. Behwitde gözleri sevgide ýa dostuna den. Seýnep unutmak bolupdyr şeýle bir aňsa. Öňkü sadalar bilen geçmişde galypdyr köp zat. Gelin bolsa TikTok täzeliklerimize başlaýalyň. Bilbil sesimizin 8 mart münasibetli täzece klip. Aslında men onu YouTube'da garaşdym. Ýöne yetişmedilermi näme? Annem annem, ben ne günler gördüm. Annem annem, ben ne acılar çektim. Annem annem. Dostlar, bomba duet diýenimde kim gözüňize gelýär? Tesvirlerde belläp geçiň. Mene özüm söýüp dinleýän şulary Selvi Twaklyjywa hemde Ihlas Dadaýewdan täzece. Sen dinlesin menin ömrüm, menin süýgüm, men durmuşum. Sen dinlesin. Indi gelýäs meniň iň gowy şakaçyklarymyň birine köneler ýatlalyň. Bul aýdymlar çykan wagt mene emedeklap ýördiýsem dogry bolýar. Anuş Murat Durdiýew garaşdym. Karıştım, gelinken görmene. Karıştım, bağıp duy kurmana. Sana duş öğrenim, yürekten tüymene. Yine bir köneler ýatlaly. Kakış Aman Durdiýewden Çemen gülleri. Bu güller size bolsun zenanlar. Derdim arttı, ahım yetti zakana. Kimler etti, kimler taptı bakana. Yüreğimde yalan harap sat
Dostlar, indi gelýäs tesvirler okamaly şahajygymyza. Ýagny siziň iň gowran şahajyklaryňyzyň biri. Sebäbi bu şahajykda siziň bilen bağ gurýas. Geçenki bölümde ilkinji tesviri galdyryp, berekella sözüne münasip bolan dostumuz Perman Çäjekowdan gelýär. Salam aleykum, rahmatullahu berekatuh. Gowmusyňyz media tamanyň ähli işgärleri, işiňizde üstünlük we ähli musulman doganlarymyzyň oraza aýynda tutýan orazalary kabul bolsun diýipdir. Tesviriň üçin sag bol Perman. Biz hem media tama toparlygynyň adyndan hemme jaňyzy oraza bayram bilen tüýsüremizden gutlaýas. Tesvirlerimiziň ikincisi Ihlas Pullyewdan. 8 mart Halkaly Zenanlar güni münasibetli mehriban eneleriňizi, aýallaryňyzy, uýalaryňyzy we gyzlaryňyzy ýürekden gutlaýarys. Goý bahar pasynyň bu ajaýyp bayramy her bir zenana şatlyk, mehr, ebedi gözellik we maşgala agzy berligini getirsin. Yüzüňizden gülki, kalbyňyzdan bahar şemaly hiç wagt aýrylmasyn. Ejemjan, jigimjan bayramyňyz gutly bolsun. Gutlan Belarusiýada okaýan Ihlas Pullyew. Ihlasara berekella her gerek tesir ýa her gedegim köp like we birinji tesirler has köp bolup ýalanlar. Berekella Ihlas. Tesvirlerimiziň ýene biri Artyk Hojageldiýewden. Oh salam, altyn bağmyňsyz. Soňky wagt ýitdiňiz köp garaşdym. 8 mart bayramyňyz bilen gutlaýaryn. Salam Russiýadan diýipdir. Altyna ýok, ýöne men Aýdar adyňyzdan we altynyň adyndan size köp sag bolsun diýýäs. Indiki tesvirimiz Rahimberdi Ataýewdan. Salam, meniň mehriban türkmen elim. 8 mart bayramyňyz bilen tüýsürekden ähli gelin gyzlarymyzy gutlaýaryn. Hemmäňiziň ýüzüňizde ýylgyryş ýatmasyn. Bäh, owdan gutlaw. Sag bolun köp. Indi bolsa aýdymçy dostumyzdan Şahzat Gulmuradow. Ona näme? Diňe öňe media tama diýipdir. Gitýäsdi zemeňe diňe. Näwelli dostum şeýle tesvir ýazypdyr. Men oka bilmedim muň adyn. Özüňiz okarsyňyz. Beşirden salam size. Hojambaz Beşir diýe. Bizden salam. Dostlar, bu hepde kliplerimiz, MP3 täzirliklerimiz gaty köp. Siziň haýsy göwnüňize yaran bolsa, tesvirlerde belläň. Ýöne bu zatlar hiç esasy janyňyzyň sag bolmagy, özüňize gowja seredin. Indiki bölümde men bilen görüşýänçe hoş sag bolun. Şuna mı? Boldy. Gitdik mi? Sag olun. Sag olun diýip Sen da, tak, seretdim. Özelliklerimiz var. Orsça gitdi, yesil taýyn. Ona näme başlady? Ana gelin ona. Swobodnyra. Sen Umid etýäs. Еще раз давай sägilme. Pauza berme. Bermele. Vibe beripdir. Ýok, howdura. Şol kliýini. Okey. Täzen alaýyn da şunu. Täze özüm düşdüm klipde. Eşmat pulyň barmy diýip soraýyn, jaňa edip berjekmi ýokmy diýip gorşak diýip. Adyň haýdym ona. Aýdyň kawrdylar. Ýaýdymyň ady. Ýaýdymyň ady. Birläpdir. 8-nji mene kamera bilen näme gurlaşýan ýaly bir bolup gidipdi. Başaraýyn diýdim. Trendmi? Trend. Şükürmüş oňa. Şükür salam diýipdi. Goýma berler no. Salam goýupsyň. Oňatdy. Da, iz ýok. Ýagny çykdy. Ne, Mene bu- şu başymyzy bir pauza berdi mi? Näme bolatyra? Kanonla diýdim. Bulaş gitdi, näme boldy al jan? Puşka garaşýas. Garaşjan. MP3 täzelikler. MP3. Täze MP3 şahajy güldürme we paha. Arzamy aýtmana geldim. Şol aýdym şo. Kön aýdymnyň. Aslında bu YouTube'a layık aýdym ýa klip mol? Klip aslında diýip bir näme. Dur, şo taýsyn täze aýdym goşak ýa. Gerek. Garaşdym, şol aýdym şol. Edil özü. Ne bersi altına makamalmy? Ňene bolsa tesvirler şah tesvir bak gahmy, bak diýjek bolam. Söz urkyny näme men gurlanam. En bir o ki näwelli.